Hemen salam dostlar. Plus elimin gepleşimine hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız I'm Papina, yani Batı. Isn't it lovely? Ece, resmi ötesi bağlanıyor. Yani Ece, bir yılgıç yok mu? Yemedim. Ovadan üstüm Ece. Yine karışyanla girip Instagram'a Havluyan yetmeli. Plus elimi. Salam Gomi. Привет, Коми. I'm Papina Batı ilk bilen Plus elimin gepleşimize gelen için Mecit'im adından köp sağ ol. Sağ ol, hoş bulduk. Ona ne mi? Başlayat mı gepleşimize? Давай, başlayalım. İlk bilen ödün var da aydıp versen, hafta biyografiyan aydıp versen, ödün bilen tanışlasın. Ödüm. 1999 yılın 1. dekabrında oğlum Balkan vilayetinden Ecem Kakam Ceyim Mehmet o yaşayat Gülyalı Kıymeler. Neçe doğan siz? Aytmayın. Suat nerede ve haysı uğurdan okuyan? Edil Hadir Rusya'da Yaroslavl şehrinde medisinada okuyan 3. kursu değilim. 4. kursa geçtim netivedenden. 4. kursa Leçem başlamalı. fakültet. Leçem fakültet. Okuduktan sonra işe başlamakçı mı gönü ya blogger kârim devam edecek olan? Okuduktan sonra. Niye bloggerçılığı koyacakka alıp gidecek kaptanından no neyem ödüm medisina uğrayı most uğrum has kamilleştirme için kaptanından Instagram'ım koyda işte öd etken Instagram'ın sen görközsem da etsem. Medisinada uğrum belli mi? Haysı uğurdan okuyan? Leçem fakültet intak uğrum любой урсайлап bilen. Ne общий leçem любой урсайлap bilen no plastik kirurg olam ham diye ne dip bolsa. Neme düşünmedim teyzene. Plastik kirurg. Oo, tüyleme koyayım. Devam ettik onu. Neçinci yılda Instagram blog başladın? 2018 yılı o Mart'ta naверное. Hayır. Число yazmışım. 2018 yılın Mart'ında naверное da. 2018 yılın Mart'ında Instagram blog başladın. Yani 3 yıldan Yani ulan başlayan vaktim ben ödüm hiç post at koyamoktum tak bilen onu men görmek için giriyordum. Ulan moktum tak öz ne bilen koyamoktum diyeceğim. Neçinci yılda aktif blog başladın? Ayşe var serit Mart'ta açan olsam most şu yılın ahırlarına şu yıl olup başladım yani. 2018 yılın sonlarına yani aktif şekilde Instagram blog başladın. En aktif dip bilen ütküçük vaydam oktum da tipa sura çıklam koyan arasında onun video çık bilen ütküçük videoda aydım tipa vaydan bilen. Dertin ağdım yemeden öyle. Vayıncıklar da atlar düşündüm. Aha. Kaçan düşündün ağdalara kızıklı bolan olayı? Sen görediyen kontentin ağdalara kızıklıdığını kaçan düşündün? Короче, näkilik golli. O wagt bilýärmi? Zat ýokdy. Kan Instagramda gyýlar zatlar ýokdy. Öz nemelerini goýan postlaryny, videolaryny zatlaryny goýan gyýlar zatlar azy. Onun ýöneşe wagtlar accountlar känni bilýärmi? Çala bir gyýy öz suratyny goýsa türkmen gyýdymy diýip hem accountlar şo suratyny alyp goýýardylar bilýärmi? Batmet gidip menem onu şo ýa suratdan goýansaň, men suratdan alyp goýup başladylar. Accountlar ally. Onun olar atmet gidinçin olar maňa podpisat edip başladylar bilýärmi? Onun bir surat goýan adamlar bar. Uje sırada kommentarida erwet zat ýazýarlar. Menem oturup ağlap pozýan postum polny. Onu ýendi näçe wagt köşeş ýasaň, ýene täzeden goýan, ýene şo ýaly. Karaç 35 mı yetýänçem şo ýaly gol bilýärmi? 35 mı çeli her hile gol gördüm. İşte adamlara yaranjak gol bilýän. Eýseňem bir zat diýerler, beýseňem bir zat diýerler. Onu 35 mı gördüm. Bolly hawat. Näki dostum bir zat diýene keller diýip sen dinlemedim. 5 barmak deň däl bilýän, şo 5 barmak deň bolmaýyş ýalyk. Sen nähile gowlady etseň erwet diýjek tapylýar. Hakyky şo. Şol ýanky accountlar suratlarymy goýýar diýdiň. Şo accountlar suratlaryny sorap duýdurup goýýardymy? Ýa sen özüň Instagrama goýsaň, senden soraman diýmän alyp paýlaşýardylar. Türkmen accountlarda dogry maýdan suratyny sorap alyp goýan ýok.
Nu arasında yektik ba bilýärmi şunu goýsam bolýar zat dip. Ata käbirlerine ananay bir postum alyp goýýarlara, izine ýazyp soraýan men şu postum poday, пожалуйста, aşağına goý kommentariýalary ýok, ýa kommentariýalary ýap, ýa da post suraty aýyrdyk. Haýyş etýän adam aýranoklara spesialny deden oklar. Blogger kärni seriozny, ýagny salykatly diýip pikir edýänmi? Ulan şuna bagly. Nähil Senin postlar, pikirin, nähil kontentler seninki. goýýan. Yo seret normal kontentler goýsaň şu adamlara peýdal, onda normal. Yanlış düşündün meni. Aýyş. Başka adamlar diýemok men, sen öz pikirini aýt. Soraň däden aýdyra birje. Blogger kärni seriozny kär diýip pikir edýänmi? Seret, ýeşli gapdalynyň hiç zat etmän diýen Instagram'a şu bloggerçiliğe nemesen, onu seriozny kär edip bolýar. Ýöne gapdalynyň bilýärmi, okuw diýe, ýene bir zat diýe, hemmesini birden alyp gidip bolanok. Men pikirimçe. Okuw diýdiň bärden ýene bir soraw gireýin. Okuwdan daşary Instagram'a ýetişýänmi? Senki medisina kän wagt gerek bolýandyr. Lukmançylyk türkmen dilinde. Şöyle var, seret komentariyada da yazıyorlar, ay sen medisina okuyan, sen nähil wraç bolýan, sen postaýan Instagram'da oturýan ýene orada. Seret özüň ýüregiňden isleýän bir edesin gelýär, edip bolýar, şoňa wagt tapyp bolýar, nähil görse de. Okuyan bilýän giýjesile ýetme onuň kä wagt boş wagtyň bolýar, näçe san kontentni bile düşürip goýýan bilýärmi? Ona hersin bir wagt goýup durýan. Atak onu postaýan Instagram'da oturamaga, kä bir adamlar diýär, ay sen eýleňe meni zat öldürüp düşesim bilen, ýene bir zat. Men şu ýerde bellek Prosta bilen nemen nähile okuýjymy okuýardaýmyn bilen oklar sebäbi näme üçin köp ýerlerde okuýardaýyn özüň bilen daşary ýurtda nähili studentler okuýarlaryny. Prosta gowy bilýän. şoň üçin istekledim bilen. Men bilýän gynansak da aýdyp geçeýin. Orsetde okuyanlar var, ors dilde okuyan başka yerlerde var. Yönü ors dilini bilen oklar. Näme diýýin? Menem näme diýin? Gynansak da diýen şoň üçin gynançly bir durum, gynançly bir ýagdaý. Onu şoňalyk adamlar görüp, okuyan adamlary da zat diýerler bir janyň gelip mene Hudaý we düşünürüsüm ele kä wagt istoriýamda goýan nähil ýadap okuýşymy da ay sen prosta na pokaz şunu ýadatlar etýän okan ok gine burada düşünürjegim bilen gakarym belýär barlar. Men şu taýdan bellek geçeýin, sen egzamin wagtlarymy, egzamin da sizde men egzamin diýin. Egzamin wagtlary sen 3 gün, 4 gün sapşenýalar jogap beren ok. Men pikirimçe 5 3 gün 4 gün jogap bermeýän wagtlary. Aralyny wapşe Instagram'am udaly etdim şu wagtlar sebäbi. Bilen köp zat biz internetten okuýar, sebäpleri elektron nememde ugrutýarlar, telefondan okuýar, onu Instagram'da o gelip dursa ünsün welýän, şoň pol udaly etýän biremen soň girýän. Gowy. Öňdekiler blogger käriňe näl garaýar, näl seretýär. Ay başta elbet nime ettiler, Kendime göre kıydımda pakaz ödüm görkezmek, gözü var, dili var, eyle beyle. Soňam yoş öğrenşip gittiler. Inni normal düşünýärler, normal ýöne biz şemeýin nemeler goşmatak ödüň neme diber diýerler. Yoş dädim ödüm wraçda. Suat düşündiler, suat kabul ettiler, doğrumu? Bir zat var, häzir belden bellek geçeýin, köpüsi bilýär, näme gerek medisinany okusaň blogger bolmak diýerler. Men şu zady bellek geçeýin. Blogger bolmagyň gerek ýeri, eger sen plastikany okuyan bolsaň, plastik hirurgiýa, ýagny bilmän, ýüz okuyanmy, başga ýermi, jemalaly. Senin eýem klient bazany şo auditoriýaň üstünden başka bir urybyna ýetirip bilýän, özüň näme diýsem markaňy, özüň brendini döredip bilýän. Öz işini yaratmakda antaklaşdyrylýar. Gowy, dowam etdik. Inni terit dädim ödüm wraç, näme Instagram'da naborat öd kömüret ýa häzir bilýän maska zatlar goýýan da aýtýan dädimden soraýan nähil zatlar goý, dädim ödüm maslahat berýän, naprimер, plan koş üçin plan goýy, plan koş üçin ýene kömüret ýene bar. Sorawylaryň biri şodu, kän maska barada maslahat berýär diýdiler. Nirden bilýär diýip soradylar da. Ine bilýän ýeri dädesi doktor bolan üçin dädesi öýredi. Şu hemmesine ulanýan, şu goýan zatmy, hemmesine özüm ulanýan, şondan goýan tak ulanman, barlaman hiç tak goýamak.
Devam ettik. Ayda reklamada ne çıkadan Sekret olmasa aytsan. Ay doğrumaydı. Hasaplama o başı. Misal için ortaça diyelim. $100 geliyor mu reklamadan? Seret. Ne mi diyor? Ben bir gezek reklama verdim sana stories'ta ya $20 ya $30 veripdik. Bir stories. Ayın Ferit bir alsan bir alan ok bilen ya bir gün etsen reklamını açın eden ok. İnne son kuwaqta reklamany apşekan alan ok bilenmi? Ve aksiyonu tesir etdiği zat onun ne demek hesaplama? Aydasın gelen o karoç. Ay çinim bile hesaplama kaydırdım hesaplanmasam. $100 diyelim ortaça. Balalik koyar. Stories'ını ün seriyen ağdalarına yani patbiçiklarına simya deyip yüzleniyen. Nem için? Allah. Sebebi yakın görgen nu da ne bileyim. Bilen ervet vaxtından paylaşan, o vaxtından paylaşan, ne hili yağda olsa da kömür edip bilen, biz sen bilen da deyip bilen pastayana gövüllük verip bergen patbiçiktim. Katıken Xuday için bilen goवर yani köpsünle nu käbir arasında ba bilen mi samsıklatlar yazarlarım yine burada. Käbir simyalarım var. Baktı, käbir simyalarım var. Şu simyalarda hem çağlar hem kol olan nokta, hem simya diyen o käbir simyalar. Hem çağı kol olan nokta, naprimер bersan çağı olsa 4 kol değil ervet çıkara. Edilson diyen ne? Sereşon ya adamlara ne akil seretken olan durmuşları var bilen mi qatervet yürek qısınç bir hili durmuşları ervet onun gowu durmuşdak adamların bilinki qowda tipi öz negativlerin beyleklerini metdiyalar. Bilen şon yaqları yüreğime maoya bilen mi? Yüreğime maoya çinim bilen no ne bileyim. Ne mi diye Allah sabır versin. Ana nayda yazılmadık zat yok prosto var. Beyan kıdışımız al, 5 parmak dengdel de kim gow karşılaya, kim ervet karşılaya ve bar adamlar ervet karşılasa şu fikir özünde saklaymalı. Men bir erkek bolup bir gıyzın namusuna değecek söz aytmayan. Mening üçün şol mening erkekliğimi, mening üçün şol mening erkekliğimi pesel diye. Qatar neyse bilen şon ya da kıymet. Ne qalanda adam öldürür bile men yanlış ediyor doğru ediyor diyesim gelmeyedi. Baktı köp sunkiyalak yazıptırlar. Baktı diye özüne gerek sapşenyalara cevap veriyor diye. Yönü diye şu vakti bize gerek bir dat olsa cevap verir nokta. Nemçin? Instagram'da elimde tanıvar tırmanı. Cevap verip Seret günde ne için adam yazıyor? Sen özünde daha bilyensin ne için adam yazıyor günde hemmesine. Men bir gedek cevap veren adamma soňam cevap berýän. Men şoň üçin cevap bermeýänmiň sebebi edilsen ki al menem yetişemok ve men düşünki al diýeli 30.000 adam bar ya 40.000 adam bar diýeli. Hersine bir mundan ayırjak bolsaň pikir et ne cevap gerek de. Bir munddan köp diýemok bir mund. Prosto günde telefonu elimden men wagtym bolmady üçin men cevap bermeýän. Katı görselerem. Bana birinin iş bar olsa gün şu iş yazmalı. Salam sana işin bar deyip yazmalı değil. Yo bilýän has içinden gerek bolsa adamın bir zat sen nomerim tap ya sana WhatsApp'dan ýazýar emodan çykýar biriniň üstünden çykýar WK'dan ýazýar tap ya on ýalaklary on ýak bolsa jogap berýän bilýänmi atak Instagram'da hemmesine jogap berip bolan. Elbette. Şu wagt sen Instagram'da ne açadym? Näme açanam? Patbişik. 150 karoç 154 mi? Bilemem mi? Öyle mi? Bize de neşiv etsin. Ve berden bir zat bellek geçirsin gelýär. Eti pahvala urs dilinde aydanda. Türkmen dilinde näme bolýar pahvala? Yani kutlayan da şonky aýdanda. Sen alyan aktiviň, alyan like'laryň bizim aktivni aýdymçylarymyzdan has köp. Köpsünden, emmesinden del, köpsünden. Bu eýän bir rezultat, yani bu eýän bir kärin boş dälligini anlatýar. Dimek, obratny связь alýanda sen şondan ve adamlar halaýar sen edýän işin. Bu da bir gowy zat, berekellah. Kutlayan. Спасибо. Devam edýär sonra. Son wagtyn serýän aktivny şekilde TikTok ulanýan. Doğru mu? Hawa. Berekellah. No, edil aktivin del. Например, bir käwagt bilýän ödüňde zat bolýar. Düşüresin gelýär bilýänmi? Şonu ona näçe zowuklar ödüňe sahrayny edip goýanlar, ýa düşüresin gelýär. Ona birden hemmesini düşürýän bilýänmi? Ona böyle son Boş yükleyen. barsın goýan.
Böyle ondan sonra düşürüyorsun gelin ok neyse vakit yapacağın ya öyle. Ne TikTok ulanyan da yine TikTok'ta reklamada alıp bolonu. Ne mi niyet bilen TikTok'un auditoriyasını arttıracak olan? Ne mi niyet? Niye prosto bilemem. Fere neme go TikTok videoları mene nem için düşürüyen aslında TikTok videolarını stories'una arasında koysan ulaştı stories'tan gırklatmak için Instagram'da. Men aşağı için. Yine berden men bir dat bereyim. Eğer TikTok'ta go'ca auditoriya cemlesen, TikTok'taki patonu Instagram'a çekip bilen, TikTok'taki patonu YouTube'a çekip bilen. Mene TikTok'u çist şoň üçin ulanýan, TikTok üçin atzel dat ýüklemek, diňe Instagram Reels'a, Stories'a ýükleýän datnama alýan TikTok'un ýan, şoňa aňardan patok çekmek üçin. Täze yüz täze auditoriya çekmek üçin. Devam ettik. Şimdi birazcık şöyle bir sorularımız da gelýär. Kiyaman köpüsini gyzyklandyrýan sorulardan. Öňkü ýigdiň bilen näme üçin aýryldyň, näme boldy? Ay короче, не вадим. Düşünmediçilik может karakterlemek evet gelmeni şonyala. Geçmişte kaldı. Yine bir soru vereyim. Şu ýigdiňden öňem ýigdiň badymy? Yok. Yok. Devam ettik. Bir takoy soru da bu soruları hükman bereyinle. Öňkü ýigdiň bilen köp surat paylaşdym, köp video paylaşdym, köp bagtyňyzy paylaşdym. Ene şunu diýeýin. Ve bugün, häzirki bugünde şo zatlar köpçülüge paylaşanyny puşman edýänmi, ökünýänmi? Kater Просто iň gynanýanlarym şo. Dogry many. İň gynanýan zadyň seniň şonu köpçülüge paylaşanyny we afişir edeniňi, dogrymy? Ho, no. Paylaşmalar ekenler nähili. Ну, näme diýeýin? Личное, не публичное diýebilýärmi? Лично olsa gowum kaýdyýan. Indi bundan soň şahsy durmuşyny paylaşmaryny diýip pikir edýän. Radylaşan. Dowam etdik. Balty öň Türkiýe gelip gördüňmü? Ýok. Şu tomuz gitjekdim bilen bara da yollar yapıgada geçip bolýar Rossiýa, ýöne iziňe rossiýsk gражданствоň mesela nokta. Rossiýa. Şey diýämişler, mış bar, ýöne anyk bir gep ýok. Diýjek bolan, nesip bolsa Türkiýe gelsen, İstanbul'a gelsen, ilkinji bizim Türkmen taamlarymız Yeni Kapı Fitch House'ta mihman etmek istersen, mihman bol. Nesip bolsa. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'ta. Hoş geldin. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüs etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Yine olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fitchi, sonsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, bana bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Plus 50 milyon. Bagty tüýeleme saçyň uzyn, saça garamak kıyınmy? Näde seredýän? Kıyın ansatlatmy? No? Ay, ini bilen, daramasy da kıyın çöleşýär da. No, maskada edip gowy seredip dursaň, normal. Orson bir nakly var da, krasota trебует жертв da. Hakyky. Bagty özüňde, keşfinde dadynda ütgedesin gelýän zat barmy? Normal. Ütgedesin gelýän zat. No, например, näme ütgedesin gelýär, azajyk может horlanasym gelir, onu ödüm edip bilýän gerek bolsa, no, устраивайчы. Yüzüňde estetika barmy? Ba. Mümkin olsa birazcık операция, смотри, операция, да, но гиалуроновый
gyaluronik satabilen, yani tipa dodon adacık nime diye. Botox. Janyala. Awa. Anam tak nem için ettirdim. Pastayan ön ilerleyenler, bilyenler pastayan dodon yarıcık ya da yetkiye işo yırt bir hilda ettiriyor. Gyaluron goy veriyorlar. Çalaca şu yırtlar yazmak için bilyen, o ulartmak için ütköçükler derler. Şu nimeler ayırmak için. Janyala ettirdim. Biz YouTube'da ayın papina bilen gepleşik ederiz. Näme soragyňyz bar diýip paýlaşýarsa her gezek we şu gezek paýlaşamyzda aslında şu gezek diňe senne däl köprek blogerlarda we aýdynçylarda da bolan okken blogerlarda we sana hate köp bolupdyr, negativ köp bolupdyr. Awa. Sen özüňe de men pikirimçe hate negativ köp bolýar. Şo näme sebäpden sen pikirimçe? Men düşün doğru mayın arasın oturup bara şu adamdan hayal pikir edecek koyan no men näme ýamalygy dipdirin sagam oturup pikirleňene diýen panyat bilen maňa hayt gelemenim düşünemem. Yine de şu da belläýne hate diýenmem köp gerekkel sözleri oğlanları ýazýar. Men oğlanları geliştirem okşadadım. Her kim öz pikirde bu da men pikirim. Bolla gyzlar ýazsa ha düşün adajyk düşünseň bolla oğlanlar ýazýar boli oturup pikirleňen oğlanlar oğlanyň öz bilen näkilik bolmaly oğlanlar boýly bilen men pikir etýän agyryşda oğlanlar on ýazatlar bilen işi ýok bilen men haýran gaýlar inanmarsam käde ýüzüňde bilenmi eýle beýle zat görünýär da şular zamyçaýdyk bezýärlerim oğlanlar da leçka arasyndalar oğlanlar nestolka şon ýak bolupdyr. No ýa-da Feritniştaýda gowlarym kän bilýän. Elbetde. Baýt geldiň erkekler näýtmeli gowlarym gatykän. No ýöne oglanlardan on ýazatlar nimek bir hilrak kaýdan bilemem. Elbetde. Soňky döwürde iň köp gelýän hate, iň köp gelýän soraw näme barada? Iň köp gelýän hate näme barada gelýär iň köp hate? Tipa da diýerler. I think culture gurlaýan we aslında öz bolşumş bilýän. Ýa-da mara oturup pikirleýän gelmäken ha. Ay diýen agyrak bolaýyn daýdyn tipa häzir ýende şo ýa-da ýazyp başlarlar. Soň oturup bilen diýen näme gerek baňa özümden ýasama birin ýasamak dogrudan öz bolşum ýaly golaýyn şo. Maskal olasyn bilen bilýän özüm näkilik işon ýalygan bolýan auditoriýa öňüne hiç çilerim men culture gurlap ýanymda edem. Doğru. Agdalardan gelen bir soru, iki soru vereyim sana. Aziz Recepova soraptır. iPhone 12 soğutma ya öz pul yığınap aldım ka. Hem de pul neçe vaqta yığınadı ka işlep mi ya da Instagram'ın üstülen mi? Özüm aldım. Öydekiler kömek etti. No. Hem pulu öýdäkler kömek etdim ya özüňem Instagramyň sülen zatlan işläp ýygnaýan. Конечно, özüňem da etýän. No men işläm o okuyum daşnyn вообще iş diýen da ýetişmek görä. Çala boş bolsam şu Instagram'a nime etýän. Makyaj edýän bir zatlar yetişdirýärmi? Ço? Saçyň orýan makyaj edýän bir zatlar yetişdirýärmi? Yo, saçım umurup bilýän makyajym edip bilýän o zatlara okuyum daşnyn вообще ýetişip bolmaýar. No, diýene çala boş bolsam Instagram'a nime etjek bolýan. Gördüm soň için diýen. Düşünmedim. Storiesinde gördüm şoň üçin diýen. He, onu короче ýaňy zatda kanikulla prosta men tanşykydım çykdy. Yakınrak Gorodda ýaşaýan Ivanovada onan gelay men wadım prическам makyajym edip beräýdi şonda barp edip berdim bolly. Düşün. Dowam etdik. İlyas Aýtmamedowdan şeýle soraw. Eneň atan saýlan maşgalasyna razy bolurdunmy? Her ene ata öz çagasynyň bagtyny bolmagyny isleýär. Ya öz isleýän oglanyňa razy bolurdunmy? Teret aýdyn. Bizimkiler näkil bilýänmi? Bizim da näme diýim? Şemýa bolýan bizim krugumyz tipa moşto. Короче, garnaşlarymyz. Основной kan gyzy daşna da beren oklar. Короче, bizimkiler öz içinden alıp öz içine berýärler. Köplen çykarnaşlyk nimeleri bar. No, maňa da şon ýaly nime etdiler. Köp daşna çykarasypyz gelen ok sen öz şemýamyzdan ýene näme diýip. No,
bäri okuwa gaýtmak, hem gaýtdy maňa on ýalyma gerek gel. Özüň internet özüň metsende okap bersiň, bilýän şo düşünýän garnaşlyk nähili böyle. Karajy garnaşlykdan nähili zatlaň bolup bilýän. Aw. Mene zat. Şunka bardakda sana goşup geçeýin papyna. 2021-nji ýyl diýen opşy aýdaly, global aýdaly. 21-nji asyrda ýaşaýas we enen atan häzirki döwürde современный köpüsü we hiç men göremek, tanqwat garşylaşamak gyzyna ya oğluna hökman ona ol ya muňa durmuşa çyk diýen gep gürrüň men tanqwat eşdemek sebäbi ýa Yok, on ýerde yok. No ýöne prosta biziňkilerim öýdäkilerim diýdi. Men ýok diýdim. Boldy şondan soň şu tema ýapylyp şo. Tak, skandalny soraglara gelýär. Hallı bilen araňyzda näme boldy? Näme düşünşmezlik boldy? Hallo. Tere. Nähili boldy diýýän indi. Men prosta не то время, не то место довольно bilýänmi? Nähili boldy? Men dady üçin, şeýlenç üçin Воронежа gelipdim. Onuň Воронежа gelen wagtym challenge snima edildi. Soň akazyýatsa olar şolong halinde kuruwy, короче, bilemek kim öňden naýerna nimäňsinden, döwranyňsynyň, garaňsynyň, timestarsynsyň düşmek üçin moş taýýarlandylar, şo zatlarlar bilýänmi? Onuň men pikrim bilemek. Onuň şo wagt onuň men geldim, olar döwranyňsyna düşüp başladylar. Soňam şu iki aralykda men şo taýdadım bilýän. Aslında men вообще taýda, pričom däl. Ýöne men şo taýda bolanym üçin menem goşup nemetdiler. Men o taýda hiç ýelim nemem ýokdy. Ýa-ni не то время, не то место довольно просто. И ещё смотри, маňa ýa zat ýa ugrožaýt ýa men diýe bilýän diýe что näme bir zat diýip, ha gaýrat etçen ýalatlar men bardy. Goýma eýle beli adam ýakdy. Özüm men haly bilen Hudaý we aram gaty gülýalykdy bilen dogonjygym zat gürleşilýärdi. Bir söresem istoriýasyny men bardy erbet zatlar haly näkilik golýary bu zatlar zat diýen seň bilen gülýalyk wrody bir gatnaşylýardy zat. Aýnyň bilemok näkilne. Короче, bilemok bir zat üçin gaty beripdirmi näme может düşünemok. Bilmedim. Men Eşe ýöne bir maňa jaňat gyzyklan. ugrajaýt, ýa men diýdim aýra şedatlary diýdim. Onuň ay näme bilýän diýe sen näme buýsan gürleýäniň häzir diýe sen ýanyňda kän adamlar bar diýe, häzir diýe o ýanyňdakylar gider diýe, azyjyk ara köşeşer diýe, ondan soň diýe sen ýa öz okuýan ýerine gidersiň diýe, şonu diýe ýende men täzen seňsiňden aýdyp başlarym diýe, özüm sen iýerlarym diýe, çala bir nito bir dadyn tapsam diýe, goýur diýe hemme zatdan mene zapista ýatyndyr diýe. Şey diýämi? Men näme ýa-da şey diýemem, näme göräýin. Men haýran galym näme üçin Statya başlaň üçin bilýänsiň he? Kanun tarapdan statya bar. Kanun tarafta statya var. Ay, даже Ferit men şo diýen zatlaryň video zapisi dowalym na всякий случай bilen näkilerde garaşyp bilen kasalar. Ay, statya var, statya. Yo maňa näme diýe, ýa istoriýasyny goýup sen diýe, her hilek golup beren diýe, tipa gowdal zatdyr. Şo ýa videolaryň bar ýa men şolary ýaratjak diýe. Menem jaňatdym getirdim şo videolary maňa görüp diýdim men göresim gelýär şo ýa zatdyr. Beýle diýdim, birinji de Paris diýen senden diýdim. Ana başga tanışdym, oňa da aýdypdyr. Tipa näme üçin oňa zatdyr diýen. Ay prosta gaharmetr şoň üçin diýdim şo ýa zatdyr diýemmiş. Ferit oğlan bolup prosta bir gyzyňsyny şoňa настолько erwet düşmek näkil oň öz aýallygyny zady nawerna ýok. Şoň üçin şo düşünenok bilen bir gyzyň awraýyny da etmek. Ay barlay. Düşündüm men. Maktawarsın. Ortaça. Primerini düşündüm, dowam edýär. Aktual soraglaryň biri online söýge, ýagny internet arkaly söýge ananýarmy? Ay ýok bolaýmasa. Tim Stars döwran gara bilen näde tanışdyňyz? Короче, näkil tanışdyk. Da challenge üçin geldim bärik şonu tanışdyk. Da challenge çağırdylar. Onuň challenge berdi Kemal we Tayyip Bakşylar bilýän onuň kanaly Baqy. Короче, öz garam kafesyny açylşyny etdiler. Döwranam berdi.
Onun döwran men dogry maýdan belki var oňuňa gelmäken hiç tanamokdum. Prosto Instagramda bir kedek gördüm. Daşy adynyň döwranlygynam garadygyny bilýän. Onun Kemal tanıyan, Kemal için aslında geldim. Kemal'i men Instagram'da Awa men Kemal'i önden tanıyan. Ne bileyim düşünmedim havalı. Smatri Kemal'i men Instagram açanım mer tanıyan bilýärmi? Onun no Kemal tananım için belki geldim. Soň döwran hemme sen bilýärmi? Dogunum ýalak bolup gitdi. Gowgatnaşýat hiç erbetlik ýok we no Özüm tereço gelen ayım orada ayıydı. Orada ayında ne film bize şey geldi bilýärmi? Değil mi zat yok? Ne şohaytın näme bolanyny zadyny bilen bolsalar bugün düşman edýändirler diýip pikir edýän. Atak köpüsi bilýärmi? Ýalňyş zat eden soňama ýalňyşlygyny bilen soňam bilýän düşman eden. Oky dogry etdim diýä dowam edýär. Şolam ýalňyş bir zatda. Barlar. Gara şu soru verdim. Şu wagt ve häzir sana bereyim. Gara bilen arasynda näme bar? Hiç dedim yok. Dost. Bolýan. Arada döwran gara storiesde bile düşen suratyny goýdy we aýym patyna öýkeleme diýipdir. Şonu näme boldy? Ne? Burada mısın ya? Bilemem burada mısın ya? Zayt dökken. Öykeleştim. Awa. Düşündüm. Tımstars qara şo hally bilen aralarında konflikt bolanna şo gep gürüň bolanna köp heyt geldi daşardan. Tımstarsa qara we şonda sen ýanynda tym we tym başlar ýanynda. Tym başlar bilen gepleşip gitdik. Ine sen bilen gepleşip otyryn. Senden soraýyn diýen. Şonu Qaraň ýagdaý nädi? Gater ve prosto anan varsan anan ayda bilýärmi? Sen özüň prosto şoň ýerine özüň goýup gör, menen goýup gör. Yani sen üstüne näçe adam sen eden kömegiň üçin erbet zadaý diýip otyr bilýärmi? Sen birine çynyň bilen kömek etýän, şo eden kömegiň sen ýüzüňe urup no Zayt diýerler bilýärmi? Çynyň bilen kömek etýän erbet zat sana diýerler. Gater bet zat o da bilýän bolýar bir adam, iki adam, üç adam, o näçe müňdäp adam diýdi bilýärmi? Wapşe hiç kim bilen gürleşmeýän zat meni oturdy bilýärmi? Zat bar koşuşturýas Kemal bilen zat me geçer dawaý da kaza edersin gör ýa Hudaý gör ýa prosto şey diýip nimetdik soňra da kaza etdi bolly. Ne Instagram aksiýony ýöredýän ýagny blogerçilik edýän Emerat Gülýaly. Ýöne arasynda puşman edýän wagtyň bolýar, ökünýän wagtyň bolýar. Instagram ýöretýänim üçinmi? Blogerlygym üçin. Blogerlygym üçin. Aýo blogerlygym üçin ütgüş oňaly. Nime demek göne bilýärmi? Arasyna gatar we heyt gelip başlaýar. Şonu gatar we depressiýa düşürýär bilýän. Näçe diýen bolly diýilýän zatlar ýüregime aljak. Näçe şonu diýsem bilýän. Adamlaryň nostalgiýa dili erbet bilýärmi, şo ýüregime diýýän zat şirana dil galýarlar da onuň oturup ağlayan, zayt diýen Instagram udalit diýen ýapýan no heyt öňem bolly, innem bolýar bolar ama näme diýjek? Heyt kaçan bolýar, kaçan bir üstünde bolýar, biriniň üstünde bir basınçyk üstünde bolanda sen adamyň gözüne düşýän we şol adam sana ýa heyt berýär, ýa-da haýp berýär, ýa respekt berýär, ýa heyt edýär. Başga ýol ýok da. Adam özünden pes bolan adamy kritikawat etmeýär. Yani tanqidlamaýar, türkmen dilini aýdymyzy bilýärmi? Özünden pes bolan adama ünsem beren o adam. Ayme olardan tipi özüm beýigem diýip zat edemek, nime demek bilýär. Men hiç kime gösterip, men hiç kime ýambalyk edemek. Beýik diýen söz öz durmuşym bilen ýaşap ýörün. Men illen işim ýok, maňa şo ýazat näme gerek? Men ýambalyk bir zadyňy elinden alamak tipi. Doğru, beýik diýen söz diňe Allah ýaraşyr. Men beýik diýem zat, men diýen bir baskançyk üstü, ýokarda beýik diýem. Dowam edýäs. Ýanky ökünýän zatlaryňa gelir. Durmuşyňda ökünýän zadyň barmy? Ökünýän zadym, ay ýanky tema bolay meselene. Ýöne özüm köşüşdirýän tipi bolýar adam ýalňyş ýa bir gezek
yanlış Yanlışını tapa yanlış edýär. Ýa-ni etýär. tema diýäniň öňküliginiň barada, dogrymy? Toçka goýup geçeli. Şo temada ökünýän dowam etdik. Sen üçin güç nämede? Güç. Adam yaxşylykda. Dobrata. Güç dobrata diýäň-de. Sen accountyňy nolldan başladın. Şu derejeye getirdin. Bulan bir seni Insta albomun, Insta yüzüň diýeli, Insta bir öz ýerinde inni höwes bildirýän täze başlajak bolýanlar ýa eýen başlap ýöne täze ýöredýän Insta blogger boljak bolýanlara näme maslahat berýän? Awwa şen sorap berýärler Instagramda nädip adam ýygnap bolýar, nädip köpeldi. No, nädip auditoriýa ýygnap bolýar. Prosto memnun. Her kimin öz oňarýan zady we bilýärmi? Näprimmer sen öz oňarýan zadyň, men öz oňarýan, her kimin öz adamy özüne çekip biljek, gyzyklanyrjak bir zat çyklar ba. Ýeminde şo zadyň tapýan, şo öz näme diýler, okuýuň bolýan, şo okuýuň bilen şo adamlar özüne çekmeli bilýän, şo oňarýan zadyň görkezmeli moş, sen şo zadyň beýlik adamlara gerek bolar. Olar moş diýende Şo okuýuň boýunça güýçlendirýän kontentini, dogrymy? Awwa. Kontentini östürmek üçin ileride geljekde näme maksadyň bar? Kontentleri östürmek için öňden maksat goýup netip basaş 3-nji kursa diýen 4-nji kursdan goýup Instagram'y ýöretip başlar da 3-nji kursa çyle gatar we kyna hunu 4-nji kursa adaçyk geňli diýär netip bolsa indi bara. Has peýdalrak maslahatlar goýaryn şo gyzyklan, no adamyň gyzyklanýan zady ken bilen aslında gyýlar zatlar soraýa onu meni gyzyklanýan zatlar goýaryn netip bolsa bilemem. Kontentin has köp şoda peýdal temalarda arttırjak bolýar. Düşündüm. Bagty. Iň soň soralamyň biri adyň Bagty. Yani Bagty diýmek näme diýmek? Bagty batly şonka alberdatmy? Bagty. Men enemiň atdakyn, enem Bagty. Ondan soň çymany Bagty diýdiler. Ýöne şondan bilýän mansyny Bagty. Näme üçin dakylýar? Baxt şäsçe da. Bagty bolmaň üçin dakylýar, dogrymy? Düşündüm. Şu soragyň içinde sana bermedik soragym, ýöne seniň jogap beresiň gelýän sorag barmy? Näme diýin? Adaçyk näme diýin? Sorag däl, prosto aýdasymely adaçyk dobrak bolsalar adamlar şo bir ýerine gatar bet. İçinden bolýar, ýigrenç bolsa da bolýandyr ýöne şonu öz nimäňe başga biriniň üstüne nemetmek gerek gel bilen, öz gaharyň ýa ýene biriniň üstüne çykarmak gerek gel. Adaçyk bir-birine dobrak bolýan, şonu hemmelerden gowy gitýär tak bilen, öz içinden erbet, içinden ýanyp gelýän erbet, no sen durmuşyň gowy giden okşanýak bolsa, nabarat özüň dobry bolýan durmuşyň hem edil öz ýüregiň ýalak bolup gitýär. Prosto ýüregiňizi arasda tutun. Hemme şondan gowlar edil öz ýüregiň näme men birine bir arzu nimet diýene hemme öz ýüregiňde ýalak bolsun diýen. Şonu her kim bilin. Düşündüm. Men öňe aýtdym. Bilmedim, garaşan aýtjak. Men öňe aýtdym, men ýene bir gede gaýdaýyn. Bir adamy ýigrenmekden söýmek aňsat. Ýigrenmek üçin güç gerek. Bilýärmi? We diýeli bir adamy ýigrenip güç sarp edýänçe, şol adamy söýsen, has aňsat güç sarp etmäne gerek ýok. Tapawut bada berdi. Ne her kim erkilek seretýär, men öz pikirim aýdýan, açyk göwnlü bolmak, ýaşy niýetli bolmak bu adamy pozitif bir tarapdan tanadyp, pozitif tarapdan bir dünýä seretmesine kömek etse, ol gowur zat. Razilaşan diýeni. Açyk göwnlü bolmak. Men özüm arasynda bilýän, depressiýa düşýäne gater we tysym pes bilýän, hiç etýän zadyň bolmaýa, ogurna on etjek bolýan, olam hemme zadyň krest bolýan, şo özüňi pozitiv nime dip alyp barýan, şonu hemme zat diýişiň ýalak bolup gitýär. Şoň üçin sysyňyz pes tutmaň, prosto hemme zat şonu gowy bolup gitýär. Gowy. Bagty, I'm partner.
senin auditoriyan has bir dobr bolmasyny arzu edýän bärden niýet edýän, senin auditoriyan Спасибо. TT'den köp ölmesini arzu edýän, owa sen öz auditoriýaň bilen Mediatymy YouTube kanalyna reklam etmesini arzu edýän owa. Şeylelik bilen näme barty? Gowy gyzykly gepleşik boldy, özüňe gowy seret hemme türkmen studentlerimize, türkmenlerimize salam aýt. Inniki şeyle gepleşiklerde görüşýänçek özüňe gowy seret. Tawa. Yani auditorium itak pawy. Tawa yani käbirler var, nolaram tezener tip umyt etýän. Hasam gowy bolsun diýär. Tawa. Spasibo. Tawa saňa da işleňde ulluq hat istilýär bolýan. Sen hemme dat ýüregiňe görä bolsun. Sağ ol, minnettar. Özüňe gowy seret. Hemme türkmenlerimize, studentlerimize salam aýt. Paka. Şeýlelik bilen dostlar gepleşigimiziň soňuna geldik. Gepleşik halansynız diýip umyt edýän. Owa gepleşik halanmasaňyz like basyň, tesir ýazyň, öz pikirlerinizi ýazyň. Inniki plus elimiňe blogerlarimizden kimi çağırmaly, onam tesirlerde ýazyň. Men Aym Papynyň Instagramyny bärde belleýän, aşakda da salgysyny goýan. Geçip aglap bolup gollap bilersiň. Iň esasat özüňize gowjul serdiň hoş. Sag bolun. Plus 50 000.